Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýokary üstünliklere eýe bolýan bu häzirki zaman toplumy gysga wagtda tutuş ýurdun dokma senatynyň öňdebarjy kärhanalarynyň hataryna ynamly goşulmagy başardy. Bu ýerde geçen ýyl aýakkap we tekin önümlerini taýýarlamakda düýpli ösüşlere eýe bolundy. Has takygy häzirki zamanyň eň bir kemil enjamlardyr. Tiltimatlary bilen öpüşün edilen bu tekin we aýakkap kärhanalar toplumyny geçen ýylla öndürilen önümleriň pul hasabyna akmy 27 milyon 650 000 manatlykdan geçti. Bunun özü geçen ýyl üçin belenen meýilnamanyň 175 göterim ýerine ýetirileninden habar berýär. Gazandan belen sepketleri bu ýerde päkim paýhas ummany magtmul Praga ýylynda da netijeli işleri bilen berkidilýär. Toplumyň aýakkap kärhanasyny 2024-nji ýylyň geçen 2-nji ýanwar aýynda taýýarlanan ýokary hili aýakkap jüwütleriniň sany 3000 dönem köp bolup, pul hasabyna betirilen işiň möçberi 913 000 manatlyga golaýlady. Tekin kärhanasynyň çepereli gelgylar bolsa geçen ýanwar aýynda durly biçiwli ýaraşykly trikotaj egneşikleriniň we gaýry tekin önümleriniň 33 510 sansyny taýýarlap 700 000 manatlyga barabar işleri özleşdirmek başardylar. Bu görkezlüň her biri belenen meýilnamalardan epesli artykdyr. Netijede tutuş toplum boýunça jemi 1 milyon 50 000 manatlyk önümler taýýarlamak baradaky ýanwar aýynyň meýilnamasy 153 göterim amal edildi. Iň esasy zat bolsa bu ýerde taýýarlanan aýakkap jüwütleriniň trikotaj egneşikleriniň kemem gaýry tekin önümleriniň hili babatda ýokary talaplary dowlulay gelýänligidir. Bu ýerde taýýarlanan örme çagy eşikleri bolsa hasam ýokary hiligi we juda ýaraşyklygy bilen tapawutlanıp bazarlyň sarpejler tarapyndan uly höwes bilen satyn alınýar. Ata watanymyzyň ykysady kuwatynyň barha ýokarylanyna munasip goşunt goşmagy maksat edilýän toplumyň hünärmenleri buýsunç bilen dowam edýän päkim paýhas ummany magtmul Praga ýylynyň meýilnamalaryny artyk bilen ýerine ýetirip beýik söz usadymyzyň 300 ýyllyk ýubileyinem ajaýyp önümçilik görkezlerini beslemek üçin şu günlerden iş depinlerini barha ýokarlanyrýarlar. Kärhananyň hünärmenleri halal zähmet çekip ýokary netijeler gazanmaga ähli şertler döredilen toplumda zähmet çekýänlikler üçin arkadaky gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan edýärler.